Balkan vilayetinin häkimetleri şu ýyl hristiýanlaryň mukaddes Pasxa bayramynyň bellenýän günlerinde Balkanawat şäherindäki esasy hristiýan ibadatxanasynyň töwereginde reýt geçirdiler. Reýtleriň dowamında soňky ýyllarda hristiýan dinini kabul eden Türkmenistanlylaryň, şol sanda türkmenleriň we beýleki azlyklaryň wekilleriniň onlarçasy tutsak edilip kemsitmelere, basyşlara, haýwatlara we hatda fiziki zorluga sezebar edildi. Mundan başga häkimetler hristiýan dinini wagyz edýänlere we Yegova şaýatlary dini akymynyň wekillerine garşy ýydarlanmalary güýçlendirip reýtleri hem geçirýärler. Bu ýagdaýlar barada yerli polisiýadaky çeşmämiz we waka şaýat bolan Türkmenistanlylaryň ençimesi anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli darasynyň we polisiýanyň raýat kemde resmeşikdäki işgärleri hristiýanlaryň Pasxa bayramynyň bellenýän günlerini, ýagny 5-nji we 10-njy aprelde Balkanawatdaky welaýatyň ýeketek hristiýan ibadatxanasynyň daşyna reýt geçirdiler. Dip ýagdaýlara şaýat bolan Balkanawatly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek şu ýyl prawaslaw hristiýanlar Pasxa bayramyny 12-nji aprelde we beýleki hristiýanlar 5-nji aprelde bellediler. Ýagdaýlardan habarly we waka şaýat bolan bir näçe Balkanawatlynyň aýtmagyna görä, reýtleriň çäginde musulmanlaryň agdyklyk edýän milletleriniň wekillerine degişli bolan we soňky ýyllarda hristiýan dinini kabul eden Türkmenistanlylaryň, şol sanda türkmenleriň, etniki gazaklaryň, tatarlaryň, azerileriň, kürtleriň, parslaryň we beýleki azlyklaryň wekilleriniň onlarçasy tutsak edildi. Tutsak edilenleriň sany 50 töwereg bolup, olar polisiýanyň we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň döwlet we hususy ulaglarynda alınıp gidildi. Bu raýatlaryň şahsiýetleri MHM tarapyndan öňünden öwrenileni meňzeýär. Sebäbi olar öňünden bilýän ýaly soňky ýyllarda hristiýan dinini kabul eden Türkmenistanlylar ibadatxana golaýlan mahaly olary onuň haýatyndan içeri goýbermän soraw etmek üçin polisiýa bölümine alyp gitdiler diýip wakalara şaýat bolan Balkanawatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Yerli polisiýa bölümündäki ygtybarly çeşmämiz hem bu maglumatlary tasdiklap, polisiýa bölümine eltilen Türkmenistanlylaryň kemsitmelere, basyşlara, haýwatlara we hatda fiziki zorluga sezebar edilendigini aýtdy. Bu raýatlara sizi kim ýa-da kimler hristiýan dinine geçmäge çagyrdy? Size pul teklip etdilermi? Näme üçin islam dinini terk etdiňiz diýen ýaly başga da ençeme soraw berildi. Olaryň el telefonlary ýeken barlaryny, ýanlary bilen alyp baran renklenen ýumurtgalary, zibiloklarny, ýanyny Injil kitaby bolan raýatlar aýratyn otogda sorak edildi. Olary täzeden islam dinini kabul etdirmek üçin dörli gynamalar, şol sanyny fiziki zorluk, basyşlar we haýwatlar edildi. Dip polisiýadaky çeşmämiz belledi. Çeşmämiz häkimetleriň bu çärelere mescitleriň imamlaryny hem çekýändigini belliýär. Onuň sözlerine görä mescitleriň imamlary soňky ýyllarda hristiýan dinini kabul eden Türkmenistanlylar bilen wagyz nesihat duşşuklaryny geçirýärler. Imamlar olara musulman dinine gaýdyp gelmäge we toba etmäge çagyrdylar, ýoksa o dünýäde cehennemde baky ýanjakdygyny duýdurdylar diýip polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Mundan başga da häkimetler hristiýan dinini wagyz edýänlere we Yegova şaýatlary dini akymynyň wekillerine garşy ýydarlamalary hem güýçlendirip reýtleri geçirýärler. Bu reýtleriň dowamyny tutsak edilenler hem bar. Olaryň anyk sany belli däl. Ýöne olar ilki Balkanawatdaky sizoda saklanýar. Soňra da kady olara nähil jeza berse, şoňa görä bayram alynyň türmesine uğradylýar. Dip polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada agzalýan sebitiň beýişli häkimetlerinden, şol sanda polisiýa müdürliginden we din işleri boýunça bölümünden tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda hristiýan dinini ýa-da beýleki dini akymlary kabul edýän türkmen raýatlarynyň sany barada takyk maglumatlar elýeterli däl. Şol sebäpli bu tendensiýanyň gerimini anyklamak hem başartmaýar. Ýöne habarçylarymyz we
bagdaýlary ýakyndan synlayan yerli synçylaryň birnäçesi ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň we mekdeplerde din barada berilýän bilimiň çäkliliginiň käbir raýatlary, şol sanda ýaşlary beýleki dinlere ýykyn etmäge iterme bilen bagly wakalara köp duş gelse bolýandygyna aýdýarlar. Düýbi Norwegiýada ýerleşen dini habarlary çap edýän Forum 18 neşriniň redaktory Felix Körli 15 aprelde Azatlyk radiosuna beren interwýusunda bu waka barada häzirlikçe gönüden gönü eşitmänliklerini aýtdy. Şol bir wagtda ol reýtleriň türkmen hökümetiniň, polisiýanyň we howpsuzlyk güýçleriniň arasynda musulman däl dinlere goşulýan türkmenistanlylar barada aladalaryň bardygyny görkezýändigini belledi. Turkmens who become Christians, whether Orthodox or Protestant or maybe Pravoslav, ya protestant Hristiyan bolsun, ya da Yegova saýatlary bolsun, tapawdy ýok. Häkimetler musulman däl dinlere goşulýan türkmenlere hemise süphe bilen garaýarlar. Ýöne musulman jemgyýetine goşulýanlar, olaryň hökümetiň gödekçiliginde saklanýandygy barada hem aladalary bar. Sonun için rejim musulman, Hristiyan ýa-da beýleki dini akymlary goşulýan islendik dini jemgyýetdäki adamlary gödekçilikde saklaýar. any religious community, whether Muslims, whether Christians, whether other communities. Dip Körli aýtdy. Şeýlede ol häkimetleriň ähli dini çäreleri köp adamyň ýygnanýan ýerlerini bir gözekçilikde saklaýandygyny, sebäbi adamlaryň rejime karşı jemlenmeginden howatyrlanýandygyny hem belledi. Whether on Easter, on a major festival, or the major Christian festival of the year, Pascha bayramy ýylyň esasy Hristiyan bayramy rejimde şeýle howtala döredip bilermi bilmeýärin. Emma Türkmenistanda adamlaryň ýygnanýan ýerlerine polisiýa, gidilin gulluklar gözekçilik edýär. Hökümet dini bilen baglanşykly ähli hereketlere ýakyndan gözekçilik edýär. Gidilin gulluklar diniň, rejimiň bir gözekçiliginde galmagyny üpçün etmekde ören möhüm rol oýnaýarlar. and making sure that religion remains under regime control. Dip ol belledi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 41-nji maddasynda her bir adamyň özüniň dine garaýşyny öz başda kesitleýändigi, onuň ýeki özü ýa-da beýleki adamlar bilen bilelikde islam dinine uymagy ýa-da hiç bir dine uymazlygy haklydygyny ýytalýar. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary ýyllar boýy dürli din wekillerine, şol sanda musulmanlara görkezilýän dürli gysyşlar we ýanymalar barada habar berip gelýärler.